Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy agentliginiň geçiren baraglarynyň netijesinde Aşgabatyň halkary howa menzili Türkmenistanyň ulug ulgumynda ähli babatda nusgalyk toplum diýilip ikrar edildi diýip 14-nji oktýabrda Türkmen howa ýollarynyň başlygy Döwran Saburow Türkmen prezidentine hasabat berdi. Şol bir wagtda resmi habarda Türkmen howa ýollary kompaniýasyna Ýewropa Birleşiginiň çäklerini uçmagyna şu ýylyň fevralynda girdilen gadagynçylyň aradan aýrylyp aýrylmandygy barada hiç zat aýdylmaýar. Maglumatda diňe prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Ýewropa döwletleriniň şäherlerine uçuşlary amala asyrmak meselesini düýpli öwrenmek üçin 2 ay möhlet berendigi bellenilýär. Bu ağırlıkta Türkmen howa ýollary gullugynyň Sankt-Peterburgdaky wekili Azatlyk radiosyna Ýewropa Birleşiginiň uçuşlary amala asyrmak boýunça ruhsatyň berilendigini, häzir hem munuň bilen baglylykdaky diýişli çäherleriň geçirilýändigini aýtdy. Ýatlytyk 4-nji fevralda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmen howa ýollary kompaniýasynyň Ýewropa Birleşiginiň çäklerini uçýan we bu birleşigiň çäklerinden ýygyny uçan uçuşlaryny togtadypdy. Gadagynçylygyň tähkik sebäpleri ma'lum edilmändi. Netijede Türkmen howa ýollarynyň Beýik Britaniýa, Germaniýa we Fransiýa amala asyrýan gatnawlary ýatyryldy. Soňu bilen Türkmen häkimetleri girdilen gadagynçylygy boyun aldylar, emma onuň sebäplerini howpsuzlyk ýagdaýlary bilen baglanşdyrmadylar. Türkmen resmiýetleri hamaly gullugyň uçuşlary Amerikanyň kadrlaryna laýyklykda hasaba alynandygyny, Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň bolsa, munyň Ýewropa kadrlaryna görä alınıp barylmagyny talap edendigini aýtdylar. 13-nji fevralda Türkmen howa ýollary gullugy halkara howa howpsuzlygy standartlarynyň talaplaryna gabat gelmek üçin Lufthansa Consulting geňiş kompaniýasyndan ýardym alyp başlandygyny ma'lum edipdi. Soňky wagtlar Türkmen howa ýollary gullugynyň Ýewropa ugry boýunça uçuşlaryny täzeden ýola goýjakdygy baradaky maglumatlar peýda bolýar. Emma munyň haçan amala asjakdygy näbelli bolmagyna galýar. 1992-nji ýylda döredilen Türkmen howa ýollary ýolagçylara edilen hyzmatyň hili boýunça halkara derejesinde geçirilen reytinglarda ýyllar boýy pis bahalary alýar. Onuň öz ýolagçylaryny köp garaşdyrmagy kemçilikleriň arasynda agzalýar.